Ütü gününen oğalar. Saňa gün sonunnaaq bollun, kelbit gün kepsännaaq bollun diyen turan üere köte üerenýähaýyň. Aspıtçırıkka törü tuanna üskäbit dagaahynlary barbykkyt. Sanatyhy haýyň ere. Dagaahyn ologo tutulunan ikke rastaaq. Törüt uanna üskäbit. Törüt olok tıl törde bualar, kolobur, kyhyl, törüt dagaahyn. Ottan üskäbit olok ikkis saňa soltany berer. Tıl sastabynan kerçikdiýekkä söp. Kolobur ogomsoq, ologo, ogo, syhyryta, ymsoq. Bu dagaahynlar tuwaktan gaýdagy üskillere boluy. Onu je bügüňkü jarykbytygar byharsyakbyt. Onan üerek jarygyn syala tuwak bolary. Söpket digit. Dagaahyn at gaýdagy üskürün beli. Bu syltan tiemebit taksar. Dagaahyn at üeskähine. Onan tiemen arayar soruktar mannyktar. Dagaahyn at üeskäbit ologun byhary. Üeskäbit olok saňa çaahyn ýy. Üesketer syhyrylary arary. Dagaahyn at üeskür nymalaryn beli. Jere oğalar, bügüňkü sylbytyn sorukbutun tiemebitin çopçulatybyt, onan üerekbit jarygyn sagalybyt. Mine hiýeka üeskäbit dagaahynlary berebin. Urumsak, kyraçan, keyik. Bu üeskäbit dagaahynlary sastabynan yrtabyt, uanna ologa hannyk saňa çaastan üeskäbitin emie ýabyt. Berillibit tabylysany tolarabıt. Tıl ologun manna suruyabyt. Syhyrytyn manna, ontan manna tıl ologun saňa çaahyn suruyabyt. Ülegatin teňneň. Urumsak, ologo uru, attyl, syhyryta ymsak. Bu syhyry dagaahyn kemiýe heme umsuguýutun, ıllarytyn, ubanytyn beletir. Kolobur, urumsak ogo. Ogo urulargar ubanmytyn kördörer. Kyraçan, ologo kyra, dagaahyn at, syhyryta çan. Bu syhyry baramay belete möltögün kördörer. Kolobur, kyraçan kys. Kys olus kyratyn beletir. Keyik, ologo key, toktur, syhyryta ik. Bu syhyry baramay üge soňostan kebispit syhynyň kördörer. Kolobur, keyik ogus. Ogus keyerin üge soňostubut. Bu üst koloburtan dagaahyn saňa çaastaryttan üeskürün kördübüt. Dagaahyny üesketer syhyrylar üsterere bolbatak. Ügüs elbäkter. Salgy tolorbut tabylysabытyn bolgoýan körebit. Üeskäbit dagaahyn attar kannyk saňa çaastaryttan tuğuk kömetnen üesküller ebitteri. Söpket digit. Üeskäbit dagaahyn attyltan, dagaahyn attan, tuokturtan, syhyry kömetnen üesküller ebit. Bu dagaahyn üeskür bastaky nymata bolar. Syhyryndan üeskür nymany atynnyk morfologiýa nymata emie diýiller. Salgy össe kannyk nyma baryn byharykbyt. Sorudak. Berillibit etilerden üeskäbit dagaahynlary bolan turury kekkenden soruýuň. Olata bul bu dagaahynlar bytyn ühetten allara hurýan töhebit. Dagaahynlary bolan soruýdugut. Teňneň ere. Mus maňan, kara maňaz, uhun üýelek. Any bilegen bul bu dagaahynlar bytyn bolgoýan körebit. Syhyryndan üeskäbit dagaahynlardan tuwak atynnaktary. Söp.
Atınlara diyen iki tıltan öskäbitler ebit. Biligin bu tıllar saňa çastyrını ýabyt. Kolabur mus maňan. Mus, kannyk saňa çahay. Maňan, kannyk saňa çahay. Iti kurduk üleläňere. Ülegatin teňnäňere. Basta kyta. Attyl dagahyň aty kytta sitimnehen, jühünnür suoltalag dagahyňlary öskepitler. Ikkihinen. Ikki tör doloktok dagahyň sitime, öň egelgetin, tolbonun belitir dagahyny öskepitler. Üsühünen. Dagahyň at uonna öskäbi dagahyň at kolbohon, kaçystyba ürdük geriňin belitir dagahyňlary öskepitler. Iti kurduk. Ikki tyl sitimnehen dagahyny ösketerin, attary nimata, ebeter, sintaksis nimata dener. Bu dagahyň öskür, ikkis nimatyn byhardybyt. Jere olar. Бүгүnkü jarykka öskäbi döýde bülbütün çopçulur kemmi tiýen kelle. Dagahyň at öskür nimatyn kas diýen byharbypdyty? Söp, ikki, syhyryndan, uanna, attaryndan. Biligin bu oňkulunan sirdeten, dagahyň at öskähinin tuhunan brabula taharabyt. Brabulabyt mannyk bolla. Dagahyň at sünnünen ikki nimandan öskür. Syhyry kömetünen uanna, attary nimatynan. Bu brabulan ogalar, öýbütüger katybyt. Biligin çopçulaby döýde bülbütün oloksutar, erçillileri tolurwakpyt. Bastak erçilli. Berellibit syhyrylary tuhanan dagahyňlary ösketiň. Toloru holubura. U diýen atylga lak syhyryny eben, ulak diýen dagahyny ösketebit. Iti kurduk salgy beýigi tüleläň. Ülegatin teňnäň. Attyldan mannyk dagahyňlary öskätiler. Ulak, kuturuktak, körçegimsek, iyemsek. Dagahyňdan tokurduňu, ketittey, bögötük. Tuğturtan külük, ılıgas, çologor, kurulas. İkki serçilli. Dagahyňlary öskäbit nimalarynan araran tabylysany tolor. Kolabur, jiýelek, syhyryndan öskäbit dagahyň. Olihin bu manna hurýabyt. Ýskara, attaryndan öskäbit dagahyň. Olihin manna hurýabyt. Salgy beýigi tüleligit. Ülegatin teňnäň. Syhyryndan öskäbit dagahyňlar. Jiýelek, bulugas, sonumsak, manylak, külük, bagynas, mötögör, kotogor. Attaryndan öskäbit dagahyňlar. Ýskara, üýt maňan, kara maňas, tas düley, mast könü, kys kere, çok kara. Biligin jiýaga üle berýeminnine бүгүnkü lebitin ırıtığın. Бүгүn kannyk temeni bardybyt. Kaýda gülelätiň diýi sanatyň. Tuokka ýaryrgattyň. Tugu siteri üretektäge bikkini. Uanna beýagi turukkutunan körön, smaýlyktardan talan tururunuň. Mantan salgy kasta tahymnak erçillileri berebin. Balartan talan,
Kim qaydak kığlarынан jeğitiger tolorogut. Büttäqqitine, uçugtalgıtın kıtta üleğitin sığnalanın. Бүгүнгү üerek jargar tebistenge ülegespikkitiger maqtanabın. Sitihileri